Meger äkit çekdirmeklik haram däl. Äkit çekdirmeklik şinasnama, güzernama, kam, ýaňky näme ady, kimlik, paseport, şun ýalak bir mejbur bolan ýerinde ijaza bar. Mejmei Fykhy Türkmen sährada oturşyldy, şu äkdiň hakynda gürrüň edildi. Şu Ýarmäli ahun tagsyrdyr, Jelal karydyr, ýene bir tagsyrdyr, şular iki äkit çekdirýärler, öz äkidini şeş-şeýle eltip öňünde goýupdy, haý oňa-da ýyljaryp gülmekligi şulaň haramlygynda ýarymja şek ýok. Kime fetwasy gerek bolsa-da, Türkmenistan hatynda men köp zatlar ýazyp çykardym, ibereýin. Pygambarymyzdan bir söz bar, La tedhulul melaiketu beýten fihi suratun we la kalbun we la junub, Rawahu Abu Dawud we Nisai we Ibn Habban. Ulakan sorag. Onda näme biz ahunlardan eşitýäs, Pygambarymyz aýdypdyr, Bir öýde janly zadyň suraty bolsa, ýa bir öýde ýalandan it saklanýan bolsa, uzur sebepli, ýa bir öýde iýni haram bolsa, o öýe perişde girmez diýip aýdýar. Ene-ataňy gowy görýän bolsaň, ene-ataň bilen äkisini öýde goýmak nähili diýipdir. Äkis goýsaň, melaike rahmet, perişde rahmetleri, rahmet perişdeleri öýe gelme diýýär. Ene-atany gowy görýän bolsaň, ustadyňy gowy görýän bolsaň, oň diýenini etmeli, öten bolsa-da olara alham kulwalla okymalyda. Birde Jepbar ahun Tahyr ustadymyzdan soraldy, Pygambaryň äkisi bar, on ýedi, 18 ýaşynda diýipdi. Jepbar ahun Tahyr aýtdy, Ol Resullaň-da äkisi däl, onda öýde goýmak dogry däl diýipdi. Onda öýde goýmak dogry däl diýipdi. Eziz musulman doganlar, rahmet perişdeleri, ýagny Gadyr gijesindäki geljek perişdeler ýanak bu jür ýerlere gelmeýär. Ýagny bir ýerde janly zadyň eksi bolsa ýa bir it bolsa, ýa ýaňky ýanak mujesseme bolsa, ýöne kitaplarda çagalaryň esbap bazylaryny ynha bir çykaryp istisna gaýyl, emma beýleki zatlar janly zadyň mujessemesi ýa eksi ýa it, ýagny üç ragam itden başga it ynha bolsa, Ol üç ragam it diýenimiz ynha bir gapyny gorumana saklanan it.